Hormatly prezidentimiz garaşly döwletleriniň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Özbegistan Respublikasynyň premier ministri Abdulla Aripow kabul etdi. Premier minister Türkmen toprağına bildirilen mehmanseverlik üçin hoşalygyny beýan edip, hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny, doganlyk Türkmenistanyň gadanýan uly üstünliklerini Özbegistanyna tüý sürekden goňlýanyny bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň hormatly prezidentimize we gahrman arkadaşyna iýeren mehri salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Özbegistan Respublikasynyň prezidentine iň gowy arzularyny beýan edip, premier ministre Türkmenistana gelmek barada çakyly kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde onuň bu gedekki mejlisiň işine gatnaşmagynyň Özbegistan Respublikasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerindäki köp taraplyň ýüzary beýiklik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde berkitmäge agrarlydygyny suwut edýändigini aýratyn bellädi. Bellenşäli Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklar uzak möhletden kemde strategik häsiýetlidir. Häzirki wagtda ýurtlarymyz diňe bir iki tarap bilen görnüşde däl, eýsem Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Dowlatçylyk hyzmatdaşlyk guramasy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýly halkary we sewit düzümleriniň şeýlekem garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Duşun ahyrına hormatly prezidentimiz hemde Özbegistan Respublikasynyň premier ministri köp asyrlyk hoşnýetli goňşulygy esaslanýan türkmen özbek gatnaşyklarynyň hata pogtarandyryljakdygyna anan bildirip, birege we iki ýurdun doganlyk halklaryna iň gowy arzularyny beýan etdiler.